Gepleýär Azatlyk Radiosu. Ertiriniz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 7-nji ýanwary hepdäniň penşenbe güni. Habarlar güneli gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Demirgazyk Koreýa çaklanja vodorod bombasynyň ilkinji synagyny amala aşyrandygyny we bu synagyň şowly bolandygyny elan etdi. Egerde tasdik bolsa bu Demirgazyk Koreýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň sanksiýasyny bolup geçiren 4-nji ýadyra synagy hemde Owan güýçleri Serpul şäherindäki söwüşçilere garşy harba operasiýalary geçirip başlady. Serpul welaýatynyň häkimi Zahir Wagtatyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, ençemi obany Taliban basyp alypdyr. Gazagystanyň Maliýe ministrligi Türkmengazyk serhedinde ulaglar saklanyp galan türkmen sürüjilerine kömek etmäge taýýardygyny aýtdy. Eger olar Gazagystanyň gümrük edaralaryna ýüz tutsalar, biz olara tranzit rejimini düzgünleşdirmäge we Aşgabatyň käbir valyuta alış-çalyş nokatlarynda dollar satyn aljaklaryň inne bir gün öňünden nowata durýanyny habar berilýär. 36 dolar ýazylyp diýdiler. Saat 10-da ýa indi kügüniň sanagy 36 saatda ýam şu taýda ýazylyp dur. Gepleşigimizde şu beýlek maglumatlary eşitdirmäge synanşar. Yarım saat dowam etjek habarlar güneli gepleşigimizde başlamazdan öňe günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Iran Daşary işler ministri Eýran bilen Saud Arabistanyň arasynda dören diplomatik krizisi çözmäge synanşmak üçin öz ýurdunyň araçy boljakdygyny aýtdy. Gürüm edilen iki ýurduň arasyndaky diplomatik krizisiň güýjemegine Saud Arabistanyň tanymal şaýy ruhanysyny ölüm jedasyna hökm etmegi sebäp bolupdy. Iran Daşary işler ministri İbrahim Al-Jafari bu barada 6-njy ýanwarda Tehranda öz Eýran kärdeşi Muhammed Javad Zarif bilen geçiren bilelikdäki medpuat ýygnynda belledi. Zarif Eýranyň regionda dartgynlygy köçeşdirmäge synanşan mahaly Saud Arabistanyň tutaşdyrýandygyny aýtdy. Dartgynlyk döretmek güýç däldi, ejizligiň gowşaklygyň alamatydyr diýip Zarif belledi. Eýran Saud Arabistanyň Şeyh Nimr al-Nimri ölüm jedasyna hökm etmegini berk ýazardy. Şeýle-de geçen hepdäniň ahirinde Eýranda protestçiler Saud Arabistanyň Tehrandaky ilçihanasyna hüjüm etdiler. İslam Döwleti atly toparyň Irakda we Siriýada kontrollyk edýän territoriýalarynyň möçüri geçen ýylyň dowamynda öňküsinden 3 etse diýen ýaly azarly. Bu barada Islam Döwleti atly topara garşy söwüşýän Birleşen Ştatlaryň liderligindäki koalisiýa habar berýär. Islam Döwleti atly topar Irakdaky territoriýalarynyň 40 götürümniň we Siriýadaky territoriýalarynyň 20 götürümniň kontrollygyny ýitirdi diýip 5-nji ýanwarda Iranyň paýtagty Bagdatda gürüň edilen koalisiýanyň medpuat wekili Colonel Steve Warren belledi. Birleşen Ştatlaryň liderligindäki koalisiýanyň kömegi bilen Kürt güýçleri Islam Döwleti toparynyň söwüşçilerini Sinjar sewitinden we Iran Demirgazynyň käbir beýleki territoriýalaryndan, şeýle-de Siriýanyň Türkiýe bilen serhediniň golaýynda ýerleşen käbir sewitlerden gysyp çykardy. NATO we Birleşen Ştatlar Birleşen Ýewropa giňemeginiň we ol ýerdäki artýan hereketleriniň orsaty haýsydyr bir hop awandyrýanlygy barada Moskwanyň täze hopsuzlyk doktrinasynda aýdylanlary reddetdiler. Biz NATO'nyň we onuň siýasatynyň Moskwa hop awandyrýanlygy baradaky esassız öňe sürmeleri çürt kesik reddedýäris diýip 5-nji ýanwarda Demirgazyk Atlantik hopsuzlyk şertnamasynyň medpuat wekili Oana Lungesçy aýtdy. Şeýle-de ol NATO'nyň orsatyň prezidenti Vladimir Putin tarapyndan geçen hepde gol goýulan täze doktrinany henisem öwrenýändigini sözüniň üstüne goşdy. Gürüň edilen doktrinada orset NATO'ny halkara kanuny bozmakda we öz harby terişdelerini orsetyň serhetlerine ýakynlaşdyrmakda aýplaýar. Özbekistanyň häkimetleri ýurdun gündogorunda ýerleşen Andijon şäherindäki taryhy minarany ýumrup, onuň deregine suw çuwdurumlaryny gurmak baradaky dawaly plany goýulsyn etdiler. Yerli özbek resmisi bu baradaky kararyň taryhy sebite baryp gören ýöriti hökümet komissiýasy tarapyndan kabul edilendigini aýtdy diýip Azatlyk Radiosynyň özbek gullugy 6-njy ýanwarda habar berdi. Merkezi hökümetiň komissiýasy minarany ýumurmak planlaryna garşy şikayet eden yerli ýaşaýjylar bilen duşdy. Ýaşaýjylar öz garaşlaryny beýan etdiler we komissiýa minaranyň sökülmegini goýulsyn etdi diýip Andijon vilayet hökümetiniň ýokary derejeli resmisi Abdusafir Rahmonow aýtdy.
Germaniya geçen ýylyň dowamında ýurtda 1,1 milyon adamyň gaçwatalgy sorap hasaba alınandygyny aýdýar. Bu görkezijiniň tas 40 göterimini Siriýalılar emele getirýär. Germaniýanyň içeri işler ministrliginiň 6 ýanwarda beren maglumatyna görä 2015-nji ýylyň ýanwar we dekabr aýlary aralygynda 1,91,894 adam hasaba alınıpdyr. Germaniýadan gaçwatalga soraýanlaryň iň uly bölegini Siriýalılar emele getirip, olaryň sany 428.468 adama deňdir. Geçen ýyl Germaniýadan gaçwatalga soran adamlaryň sany 2014-nji ýyl bilen deňeşdirilende 5 esse çemesi ýokarlandy. Ýewropa Birleşiginiň beýleki ýurtlaryna garanda Birleşigiň iň güýçli ykdysadyetine eýe bolan Germaniýa has köp migrant we bosgun geldi. Hormatly dinleyijiler, saatlar kesmeden soň gepleşigimizde habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Demirgazyk Koreýa çaklanja vodorod bombasynyň ilkinji synagyny amala aşyrandygyny we bu synagyň şowly bolandygyny elan etdi. Egerde tassyk bolsa, bu Demirgazyk Koreýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň sanksiýasyny bozup geçiren 4-nji ýadro synagy hemde ýadro ýaragyny edinmek uğruna äden uly ädim bolar. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlanan giňişlik maglumatyny bilelikde diňläliň. 6 ýanwarda ýadro synagynyň golaýdy ip bilinýän ýerlerde bir näçe döwlet aram ýer titremesini belli galanyndan soň Demirgazyk Koreýa çaklanja vodorod bombasynyň ilkinji synagyny amala aşyrandygyny we onuň şowly bolandygyny elan etdi. Egerde tasdik bolsa, bu Demirgazyk Koreýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň sanksiýasyny bozup geçiren 4-nji ýadro synagy hemde ýadro ýaragyny edinmek ugruna näden uly ädim bolar. Pxenýanyň bu habar onuň ýadro synaglaryny geçirýän ýeri bolan Punggyerynyň golaýynyna 5,10 magnitudly ýer titremesi belli galanyndan soň ýeradi we bu ýagdaý synagyň hakykatdan hem geçirilendiginiň bir görkezjisi bolup biler. BMG'nın Howpsuzlyk Geňeşi Günorta Koreýa we Ýaponiýa 6 ýanwarda bu synagy wagtda degişli çäre görmek üçin adatdan naşar duşsuga çagyrdy. Ýaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe bu synagyň geçirilmegini berk ýazgardy we onu biziň ýurdumyzyň howpsuzlygyna wekim hemde düýpden kabul ederliksiz diýip atlanyrdy. Yaponiýa bilen Günorta Koreýa BMG'nın çägirine işläp Demirgazyk Koreýa temmi berilmegini gazanmak wada berse, aktam özüniň Demirgazyk Koreýanyň provokasiýalaryna garşy degerli çäre görjekdigini aýtdy. Günorta Koreýanyň gorunmak ministrligi özüniň howpsuzlyk ýagdaýyny berkidýändigini we Demirgazyk Koreýa gödөгçilik edýändigini aýtdy. Ýadro ýaraglarynyň synagyny hemme taraplaryň gadagan etmek guramasynyň başlygy Lassina Zerbo bu synagy halkara parahatçylygyna we howpsuzlygyny awanan çynlyky howp diýip atlanyrdy. Washingtonda Aktamyň milli howpsuzlyk sözçüsi Ned Price şeýlediydi. Bu aýdylýanlary edil şu wagt tasdiklap bilmeýänne bolsak, biz BMG'nın Howpsuzlyk Geňeşiniň rezolýusiýalarynyň islenlik bolmasyny ýazgarýarys. Şeýlede biz Demirgazyk Koreýany ýadro ýaragly döwlet hökmüni kabul etmeriz diýip onuň beýanatyny aýdylýar. Hataýyň daşary işler ministrligi Hataýyň Demirgazyk Koreýanyň geçiren synagyndan öňünden habarly bolmagandygyny aýtdy we Pekiniň Pxenýanyň bu hereketine berk garşydygyny bildirdi. Demirgazyk Koreýanyň esasy ýarany bolan ýurdun ministrliginiň sözçüsi Hataýyň Koreýa ýarmadasyny merkezsizleşdirme ugruna halkary jemgyýetçiligi bilen işleşjekdigini aýtdy. Fransiýa geçirilen gaýdylýan synag BMG'nın Howpsuzlyk Geňeşiniň rezolýusiýalarynyň kabul edip bolmajak bozulmagy hökmüne ýazgardy we halkara jemgyýetçiliginiň bu ýagdaýa berk reaksiýa bildirmegine çagyrdy. Ulak wagtlar raketa bilen Birleşen Ştatlaryň territoriýasyna ýadro ýaragyny ýetirmek kuýubyna eýe bolmagy adyrjaşýan Demirgazyk Koreýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlary öz agresiýa pozisiýasyny saklap galsa özüniň ýadro programmasyndan el çekmejekdigini aýdýar. Bu rejim özüniň jogapkar ýadro döwlet hökmüne hereket etjekdigini we öz ygtyýarlygy bozulmasa ol ýarag ulanmajakdygyny, şeýle-de öz ýadro ýaraglaryny başga ýurda geçirmejekdigini aýdýar. Bu synagy habary Demirgazyk Koreýanyň lideri Kim Jong-unyň doglan gününden edil 2 gün öň ýaýrady. Kim Jong-un geçen ay Pxenýanyň eýen vodorod ýa-da termoýadro bombasyny döredenligini ýaňyratdy we bu sözler şol wagt ekspertler tarapyndan anamsyz garşylandy. Ekspertleriň käbiri şinlik hem Demirgazyk Koreýanyň geçirdim diýen synagyndan soňky ýer sarskynynyň ýeterlik derejede güýçli bolmagyny aýdyp Pxenýanyň aýdýanlaryna şübhe seredýär. AFP habar gullugy ýadro siýasaty we ýara gödөгçilik hünärmeni Crispin Rover'e salgylanyp 5,10 magnitudly yer titremesiniň Pxenýanyň aýdýan zatlaryny tasdiklardan has gowşokdygyny aýtdy.
Demirgazyk Koreýa mundan ödül 2006-njy, 2009-njy we 2013-njy ýyllarda 3 sany ýadro synagyny geçirdi we bu ýagdaýlar BMG-nyň Pxenyana garşy sanksiýalar tapgyryny giýdirmegine sebäp boldy. Kärdeşim Ýoşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi goňşy Owgansana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owgansanyň Demirgazyk welaýatynda söwüşçülere garşy harba operasiýalar geçirilip başlandy. Serpul welaýatynyň häkimi Zahir Wagtadyň aýtmagyna görä, söwüşçüler welaýatyň ençemi owasyny basyp alypdyr. Serpul welaýat polisiýasynyň başlygy Abdulkaýum Bakyzoy Seýýat etrawyndaky çakmyşyklarda 9 söwüşçüniň öldürilendigini we 56 sansynyň yaralanandygyny aýtdy. Bu maglumatyň jigmejiklerini Owgansana habarçymyz Şamerdan Muraddan dinläliň. Demirgazyk Awganistanyň Serpul welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýa başladyldy. Serpul welaýatynyň merkezinde we Seýýat adly etrawynda talep söwüşçilerine garşy harby çäre dowam edýär. Serpul welaýatynyň häkimi Zahir Wagtadyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ençemi obany Taliban basyp alypdyr. Lagman adly sebäpde jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk dowam edýär. Sultan Ibrahim adly dağ jülgesine barýan ýoluň ugrundaky köprüni jeňçiler weýran edipdir. Şo sebäpden Awgan güýçleri öňe gidişlik gazanyp bilmedi. Serpul şäheriniň goýunda da jeňçiler yerleşdi. Ýöne jeňçileri ýok etmek üçin hem alada edilýär. Seýýat adly etrawynyň bir näçe obasy Talibanyň izine gaýdyp alındy diýip hakim aýtdy. آهو، آقسو، طالبا و را به اشغال خود در آورده بودند. لغمان جریان دارم. دره سلطان ابراهیم پولی که در آنجا بود طالبات به انفجار از بین بردند. Serpul welaýatynyň Kostanat adly etrawy jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Ony jeňçilerden izine gaýdyp almak Awgan güýçlerine başartman gelýär. Seýýat we Sozmagaly adly etrawyň oballaram Talibanyň kontrolüne geçipdir. Serpul welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Abdulkaýum Bakyzoy Seýýat etrawynda barýan çatışykda 9 militanyň öldürilendigini we 56 jeňçiniň yaralanandygyny aýtdy. Uruşda Awgan güýçlerine de ziýan ýetendigini ol belläp geçdi. Etrawyň Aksoy, Nawadar, Balgaly, Adreng, Galay Sokta sebäpleri jeňçilerden arassalanypdyr. Düşman uruş meýdanynyň ýa çekilmäge mejbur boldy. Harby operasiýa welaýat häkiminiň ýol başçylygynda öňe alyp barilýar. Kostanat adly etrawyna jeňçilerden arassalamak üçin tagalla ediler diýip Bakyzoy aýtdy. 9 نفر دشمن کشته شدند، 56 نفر زخمی از منطقه. Awganistanda dowam edýän çaknyşykda asuda ilata köp ziýan ýetýändigine Birleşen Milletler Guramasy aladalanma bildirdi. Demirgazyk Awganistanda hem asuda ilatyň pidasynyň artandygyny ma'lum etdi. Serpul welaýatynda barýan harby operasiýada hem asuda ilatyň ziýan çekendigini welaýatyň polisiýasynyň başlygy boyun aldy. Bakyzoýyň aýdysyça uruşda asuda ilaty hem zeper ýetýär. Jeňçiler Kostanat adly etrapdan gelip halkyň ýaşaýyş üýünde başpana alýar we Awgan güýçlerine zarba urýar. Şo sebäpden biz hem obalarda jeňçilere garşy söwüşmeli bolýarys. Awgan güýçleri emma farahat ilata ziýan ýetirmezlik üçin mümkin boldugyça alada edýär diýip Serpul welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Abdulkaýum Bakyzoy Azatlyk radiosyna aýtdy. Taban jang ast ve mülki talafat faryat näşawa düşman Serpul welaýatynyň Kostanat adly etrawyny jeňçiler 3 gezek basyp aldy. Kostanat etrawy Serpul welaýatynyň merkeziniň goýunda ýerleşýär. Serpul welaýatynda Merkez Aziýaly militanlaryň hem hereket edýändigini ýerli resmiler aýdýar. Şaýmerdan Olumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Qazaqstanyň häkimetleri Türkmengazyk serhedinde ulaglaryny galdyrmaga mejbur bolan türkmensanlary kömek bermäge taýýar diýip Qazaqstanyň media serişdeleri habar berýärler. Häzirki wagtda Türkmengazyk serhedinde türkmen raýatlaryna deýişli 100den gowrak awtolog bar. Bu barada kärdeşim Gözelin taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň.
Qazaqstanyň häkimetleri Türkmen-Gazak serkedinde ulaglaryny galdyrmaga mejbur bolan türkmenistanlylara kömek bermäge taýýar diýip Qazaqstanyň media serişdeleri habar berýärler. Qazaqstanyň we Türkmenistanyň arasyndaky neutral zonasynda galýan 170 çemesi awtolog türkmen raýatlaryna degişli. Eger olar Qazaqstanyň gümrük edaralaryna ýüz tutsalar, biz olara tranzit rejimini düzgünleşdirmäge we awtologlary Orsiýada gaýtarmak üçin kömek bermäge taýýar. Awtologlaryň eýleri öz ulaglaryny soň ol ýerde ýerleşdirip bilerler diýip Qazaqstanyň Today gazet neşri ýurduň Maliýe ministrliginiň gümrük gözegçiligi boýunça departamentiniň geçiş punktlarynyň işine gözegçilik edýän idarasynyň ýolbaşçysy Kayrat Maubayewiň sözünden sitata getirýär. Türkmenistanyň we Qazaqstanyň umumy serkedindäki temir baba barlyk geçiş nokodunda Türkmenistanlylara degişli awtologlaryň geçen ýylyň başlarynda toplanyp başlandygyny şaýatlar we gümrük işgärleri aýdýarlar. Agdalan awtologlaryň köpüsiniň Orsiýetde öndürilýän Lada maşinleri bolup, olaryň häzir talanan ýagdaýda gaýdylýar. Barlyk geçiş nokodunyň öz adyny aýtman Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan işgäri Türkmenistanlylara degişli ulaglaryň Qazaq serkedinden geçirilen soň türkmen tarapynyň olary geçirmekden ýüz öwürmegi sebäpli ortada galandygyny gurrun berdi. Olar bir ýyla golay wagtlar eýem şu ýerde, eýem talanan. Ulaglar neutral zonada. Türkmen serkediniň golaýyna goýulan. Türkmen tarapy ýazmaça görkezmesi bolmasa-da awtologlaryň Euro 4 standardyna gawat gelmeýändigini, howpsuzlyk ýasagynyň ýokdugyny aýdyp olary geçirmänni. Şol ulaglar bilemini geçirip bilmeýär. Sebäbi bizde hem täze talaplary barada kanun kabul edildi. Şeýdip ulag eýeleri ýerine hem gaýdyp bilmediler. Türkmenistanyň hususanda howpsuzlyk ýasagy bolmadyk awtologlary ýurda goý bermezlik boýunça düzgünini öz içine alýan kanunyň 1 aprelde güýje girjekdigi barada maglumat berilipdi. Şol bir wagtda habar berilişine görä geçen ýylda bu ýere öz awtologlaryny getiren türkmenistanlylar özleriniň serhetden geçirilmejegini diňe barlyk geçiş nokoduna baranlaryndan soň bilip galypdyr we bu ýagdaý kanun entek güýje girmänkä ýüze çykypdyr. Sürücüler Orsiýetde Türkmenistan kanuny kabul etdi. Oňa laýyklykda Türkmenistanyň territoriýasyna alınıp barylýan awtologlarda hökman howpsuzlyk ýasaklary bolmaly. Kanunyň 2015-nji ýylyň aprel aýynda kabul edilmelidigine garamazdan türkmen awtologçylary eýem martyň aýagynda neutral zonada gabawda galdylar. Sebäbi ma'lum bolşaly waz awtologlarynda howpsuzlyk ýasaklary ýok diýip Qazaqstanyň Maliýe ministrliginiň gümrük gözegçiligi boýunça departamentiniň resmiýeti Kayrat Maubayew çetirlenýär. 2015-nji ýylyň maý aýynda Qazaqstan hem ýurda getirilýän we ulanylýan awtologlara degişli täze talaplaryny girdi. Qazaqstanyň täze düzgünlerinde de awtologlarda howpsuzlyk ýasaklarynyň bolmagy talap edilýär. Kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir araýşlaryňyzy ýa-da bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde hatura edip bilersiňiz. ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Aşgabatyň käbir valyuta alyş-çalyş nokotlarynda dollar nowatlarynyň öňküsinden köpelenigi habar berilýär. Ýatladyp geçsek, Aşgabatda resmiler 2015-nji ýylyň dekabr aýyndan başlap dollar aljak ýaşaýjylara ýürite talon paýlamak düzgünini girdipdi. Emma bu düzgüne garamadan häzirki wagtda dollar nowatlarynyň köpelenigi we dollar satyn aljak ýaşaýjylaryň inni bir gün öňünden nowata durýandygy habar berilýär. Biz bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylbaý bilen bir salmador söhbetdeşolduk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Sultan aýda Aşgabatda dollar aljaklaryň inni bir gün öňünden nowata durmalygy barada habarlar gelip goýşa. Şu maglumat näme derejede hakykata gawat gelýär, ýagny şu çynmy? Hawa tehraşy dollar meselesinde ilaç üçin bir gowluga garşy üýtgen zat ýok. Dollar aljak bolsa adamlar bir gün öňünden tanaw düzüp, spesek düzüp, 5-6 sanak adam bolup
gerekleşip şol spisevi ýok edilmeli öz aralarında gerekleşip adamlar indi bir gününden durýarlar. Olar bir gije gününden durýardylar. Şeýle faktlar hakykata laýyk gelýär. Sultanayda inne bir gün öňünden nowaty durmaly diýeningizde nähil bolýar, ýagny şol prosesi gurrun beräýsiňiz. Hem sarçyn şu nerden şunowaty duranlara haýsam bolsa banklaryň birinde banklaryň özleri dollar berenok merkez banklar şolaryň filiallary işleýär. Şol filiallarda duran adamlar şu yerden saat 7-de 8-de şol bankyň talonu paýlaşyna görä hersini özüniň berýän wagty bar. Käbir banklar saat 7-de paýlaýar, käbirler 8-de paýlaýar. Şol talonu alan adamlar ondan soň bunu şolar özlerine bellenen wagtda barıp alyp bilýärler. Emma şu talon yetmedik adamlar ertire talon alsak bolsalar şu taýdan gaýtman durýarlar. Beýem runemdel bir sutka diýenler adamlar şu taýda wagtyny geçirmeli bolýarlar sebäbi ertirden ýa indiki ertire şol dollar almaga berurlyk bolan adamlar gitmän durýarlar. Sultanayda käbir websaytlarda we sosial mediada şol dollar tatyn aljak bolan ýaşaýjylar bilen polisiýa işgärleriniň arasynda hem käbir dawa jedelleriň bolýandygy, polisiýa işgärleriniň şo ýaşaýjylary yarama daraýandygy barada hem käbir videolar, maglumatlar peýda boldy. Siz şeýle ýagdaýa duş geldiňizmi ýa-da şeýle ýagdaýyň bolanyny barada eşitdiňizmi? Men edil özüm duş gelemok, ýöne şeýle maglumatlar bar. Men haşy ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolanymda esasen men şu banklaryň töwereginde käwat aýlanyp gaýtdym, serede gaýtdym ýagdaýlaryň nähilikdigine. Şonda men şu nowaty durallar bilen erkekki nowaty durallar bilen söhbetdeş bolup görýän, şonda şolar tasdiklýarlar. Gaty köp adamlar üýşi berseler, esasen mahkemlerine polisiýa işgärleri şolary dargatmak bilen bolýar diýerler. Gaty darýalar, ýowuz darýalar diýerler. Şol sebäpli şolar kän özleriniň üýşmeliginden görkezmejek bolýarlar. Gidlenip diýenýärlik durýarlar, 2 tane adam bolup, 3 tane adam bolup, ondan kän durman galylary, ýanky golaydaky jaýlaryň gireliglerine girip, bir näme bukunup durýarlar, şol polisiýa işgärlerine görünmejek bolup, şeýdip gedekleşip nowat durýarlar. O nowatlaryň şeýle bir köpelýär. Haşy saat 10-da men barıp soranymda 5 tane aýal şol sana wellerinde alyp aýarlarynda gurrun edip şol sana we gelen adamlar ýalyp durýarlar. Men näçin dolup ýa-da bilýän diýip habar gatsam 36-njy dolup ýa-da bilýän diýdiler. Saat 10-da ýa indi kügüniň sana we 36 adam ýa şu taýda ýazylyp dur. Indi ýene-de sutkanyň dowamında näçe adam gelip ýadylacagy belli däl. Sultanayda nowatlaryň köpelmeginiň sebäbi barada sizde maglumat barmy? Sebäbi Indi dollaryň berilýän möçer azaldyldy diýilýär. Adam sany azaldyldy diýilýär. Dollaryň möçer oralky $1000 çelli, ýa-ni 500 euro bilen $450 berilýär. Nowatda durup talon alybilen adama ýönendi. Ozal mysal üçin haýsydyr bir filialda 100 adama talon berilen bolsa, indi şol 60-70 adama geldi diýilýär. Hazırki çirejek filiallarda ozal 50 adama talon berilen bolsa günüň dowamında indi 30 adama talon berilýär diýär. Şonu alybilen adamlar utany gününden azalýar. Şo sebäplen nowatlar ýene-tänin köpelýär, alybilmedik adamlar kän, şo taýda kösenip duran adamlara men gatkän duş gelýän, hemen karbyna maşyn alypdym, gelmedim, toý etdim, karby atdym, karby alypdym, indi şo karbyny berilemok diýip derurlyk üçin duran adamlara men gatkän duş gelýän. Habarçymyz Sultan Açylova bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gaderly dinleýijiler, dollar nowatlary we nowaty durun wagtyňyz özüňiziň başdan geçiren tejribeleriňizi biziň Facebook, Wkontakte sosial ulamlaryndaky sahypalarymyzda hem galyp bilersiňiz. Bu ulamlarda bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýa-da Azat habar ýazyp tap bilersiňiz. Türkmenistanda 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärleriň aýlyk haklary we pensionerleriň pensiýa haklary şeýle-de ýokary kujaýlarynyň studentleriniň talip haklary öňküsinden 10 göterim ýokarlandyrylýar. Şol bir wagtyň özünde sosial mediada çykýan käbir maglumatlarda Türkmenistanda azyk haritlaryň bahasynyň geçen ýylyň ýanwar aýyndan dekabr aýyna çenli 20 göterimden gowrak gymmatlandygy aýdylýar. Kärdeşim Ýowşan Nurwan bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat Türkmenistanyň prezidenti geçen ýylyň aýagyna geçiren hökümet maslahatyny
Dünya iqtisadiýetinde kynçylykly ýagdaýlar bilen baglanykda Türkmenistanyny halkyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň saklanmak üçin degişli ýeterlik çärelerin görülendigini aýtdy. Şol wagtda da ýylyň başyndan aýlyklar, stipendiýalar, pensiýalar 10% köpeldirildi. Emma sosial mediada habarlar çykýar şu Türkmenistanyny esasy azy karytlarynyň azy gönümleriniň bahalary geçen ýylyň başyndan geçen ýylyň aýagyna çenli 20%den gowrak gymmatlapdyr. Siz bazarlara aýlanyp gördüňizmi? Şu ýagdaý barada näme aýdyp biljek? Dogrudan hem şeýle gymmatlaýyş barmy Türkmenistanyň bazarlaryna, azy karytlaryna? Türkmenistan'ın bazarlarına, ağızlarına gımmatlayış var. On kaviri 15-20% gımmattan olsa kavirdatlar 90% çelle gımmatlaptır. Amanrat, anırak masal getirip biljek mi? Masal üçin ilatyň esasy ulanýan azy karytlarynyň masal üçin etin ýagyň ýa-da unyň makaron önleriniň bahasy nähili gymmatlapdyr? Ýylyň başyndan ýylyň aýagyna çenli döwürdäki ýagdaýy gödeňde tutup aýtsaňyz. Hazır goýun eti döwlet eýetiligindäki dukanlarda satylmaýa, onu derek döwlet eýetiligindäki dukanlarda gäwmiş et satylýa. Edil şuň gäwmiş etiniň 1 kilogramynyň bahasy 14 manat, onuň bahasy 1915-nji ýylyň başynda 8 manat. Biz gäwmiş etiniň bahasy 90%den hem köprek gymmatlady. Goýun sygyr eti bazarlarda satylýar, resmi bahasy 19 manat diýip görkezlen. Şo bahadan onu satyn almaly bolýar. Ýöne ol duruşda görünüşinde bolanna satyn alyp bolýar. Ýagny satýanyň özü etsaýlya, o bagyrykyn boyun oňurga gapyrga ýazatlarda goşup garyp satýar. Bazarlarda şol 18 manaty saklamak talap edilýän bolsa bu temde şunky azgylketin bahasy 20-21 manat etdi. 1915-nji ýylyň başynda goýun sygreti kiline görä 12-17 manatdy. Ene görünüşýär ol häzirni kiline görä 20-21 manat gymmatlady. Amanda Türkmen hojalyklaryna esasy un önümleriniň çöregin köpüýleýänini gaýdylýar. Eýsem unyň makaron önümleriniň ýagdaýy nähili? Edil şuň Türkmenistan'ın özünü önürleyen 1 kilogram unyň bahasy 90 tengeden 1 manatdan ibaret. Käbir ýerde bolsa onuň bahasy 1 manat 50 tengeden ibaret. Bazarlarda bu baha geçen ýyl häzirkinden bolmanyny 15-20% arzanly. Ýene de bellemezler Türkmenistan'da döwlet eýetiligindäki dukanlarda da bazarlarda da Russiýa Federasiýasyna Qazaqstanyň önürlen unlar satylýar. 1 kilogram unyň bahasy edil şuň döwlet dukanlaryna 2 manat 50 tenge 3 manat aralygynda. Bazarlarda bir narh 2 manat 30 tenge 2 manat 80 tenge aralygynda. Unyň bahasy döwlet dukanlaryna hem de bazarlarda 2015-nji ýylyň başynda häzirkinden 20-25% arzanly. Ýa-da ýumurtga döwlet dukanlaryna edil şuň 30 tengeden bazarlarda 40 tengeden satylýar bir ýumurtga. Geçen ýyl döwlet dukanlaryna ýumurtga 30 tengedi, bazarlarda 30-35 tenge aralygynda. Ine bir ýerde de ýumurtanyň bahasy ortasy 15-25% aralygynda ýokary galýan gymmatlady. Ýoksa Amanrat, bu Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kärdeşim Ýoşan Norwany Aşgabatly ýazyjy Amanrat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu böleginde biziň azathabar.com web saýtymyzda açan forumymyza gelip goşan tesvirleriň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Vilayet uloglary we gadaňçylyk sözbaşy bilen 4-nji ýanwarda açan forumymyza Bedren atly okuyjymyz Aýlgyň diýip gysgaçyk öz garaýşyny beýan edipdir. Özüni tanıtmak islamok diýen diýip atlanýan okuyjymyz vilayet uloglaryny ýanwaryň 10-sine salyp başlaýarlar diýip öz teswirini jemläpdir. Türkmen atly beýleki okuyjymyz bolsa türkmen raýatlarynyň konstitusiýon hukuklaryny goramaly, polisiýa işgärleri şol hukuklary dilden verilen görkezmeler bilen bozýarlar. Prezidentimiz we degişli pudak ministrleri we ýolbaşçylary bu zatlardan habarsyz bolarlar. Raýatlar derurluk bolmasa paýtagta öz uloglary bilen gitmezdi. Yeterlik mukdarda vilayet
ýaşaýjylar arasynda transport gatnawyny ýola goýmaly diýip öz teswirine ýazýar. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzda bellikleриňizde biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, size adathabar.com web saytymyza siýahat etmäge çağırýas. Web saytymyzda efire eden maglumatlarymyz bilen bir hatarda dürli fotosergilere we video faýllara tomaşa edip bilersiňiz. Web saytymyza türkmensanyň garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Şunun bilen habarlar günnälik gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Saatlar hareket etmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Ýarym saatyň dowamynda siz bilen men Sähra boldum. Tolkunlaryňyzdan aýrylmaň.